Salam aleýkum eziz watandaşlar. Şu taýda aýdyp geçjek bolýan zadym Türkmenistanda raýatlar elmydama öz arzyny ýazan wagty ýa bir başga ýurtdan daşary ýurtda bolan wagty bir zat bir meselesi bolsa pasport meselesi bolsa şuny ýaly bolsa prosta öz talabyny da eden wagty olar ene atalaryna basyş ýapmana başlaýandygyny bilýäs. Ýöne hiç wagt gorkmaň. Öz zadyňyzy talap ediň elmydama. Talap etmeli bolsa talap etmeli. Türkmenistan aslynda asuda ýurt. Prosto Gurbanguly hem Serdar Berdimuhamedow bolansoň şu wagt asudalyk ýok. Adamlar öz azatlygyny talap edip ýa bir problemalaryny talap edip zat edeni üçin öýlerine basyş zat edip basyş edip gorkuzýalar. Gaýrat ediň sizden haýyş. Gorkmaň hiç zatdan diňe Allahdan gorkuň. Hem-de ýene bir zat aýtmak geçmek aýdyp geçesim gelýär. Hiç wagt hiç zatdan gorkmaň. Öz azatlygyňyzy talap ediň elmydama. Eger talap etmesek, öz arzymyzy aýtmasak, Biz azatlygymyzy gazanmarys Türkmenistanda. Diktatorlar Gurbanguly hem Serdar Berdimuhamedow dowam eder, edenini eder. Biz olara erbet zat edemzok biz öz problemalarymyzy gürrüň beremizde olar biziň öýümizdäkilere basyş etmäge başlaýar. Eziz watandaşlar hiç wagt ruhdan düşmäň. Diňe dowam ediň. Talap etmäne dowam ediň. Söweşmäne dowam ediň. Diktatorlary ýok etmäne dowam ediň. Şonda bir zatlar bolar. Udaçi.